Daşoğul welaýatynda täze elektrik bekedi gurulýar. Welaýatyň könürgenç etrafynda täze kiçi elektrik bekediniň gurulşyna badalga berildi. Häzirki wagtda bu ýerde kuwatly enjamlar we dolanýaş ulgamy ýerleşdiriljek ýörüýte desganyň binýady gurulýar. Gurulup başlanan desga Daşoğul şäherindäki döwlet elektrik stansiýasyndan alynýan elektrik energiýasyny kabul etmek we onu öwürmek. Şeýle hem könürgenç etrafynyň senagat we jemgyýetçilik hojalygynyň sarp edijilerine, dürli ykdysady desgalaryna bölekleýin elektrik üçinçiligini amala aşyrmak üçin niýetlenenler. Täze kiçi elektrik bekedi Daşoğul Enerji Önümçilik Birleşiginiň buýurmasy boýunça gurulýar. Taslama taýýarlanylanyna etrawyň energetika infrastrukturasynyň geljekde ötüş mümkinçilikleri göz öňünde tutuldy. Desga ulanşa berilenden soň ol könülen nowşy elektrik desgasynyň ornuny tutar. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolan habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portalda biziň bilen galyň.